Imanly mu'min musulman doganlar. Din jiddiýetligi, diniňde hokgasyz bolmak. Allah bilen öz araňda Hudaýyň emrinde mekr etmesizlik. Allah bilen öz araňda Ýaradan Allaň buýrugynda Hudaý Tagalaň Mäkäm buýran zadynda şol işi ediň diýip we mäkäm buýran zadynda şol işleri etmäň diýip, şoňa jiddi, ýagny çynyň menen garabagryn bolmak. Sofalla Ýaryşan näme diýýär? Ýörürge bolmasa wagtyky derman, Emekle galmasyn tä içde arman. Bir wagt Allaň buýrugyna ýörüp başarmasaň, emekläp ogra içiňde arman galmasyn diýipdir. Allajanyň buýrugyny ýerine ýetireýin diýdi, emekläme diýipdir. Jaý bar, jaýyň bar, güýjüň bar, Allaň buýrugyny ýerine ýetirmek-de. Men dişimde gowy zatlary görýän, gowy dikkat ediň. Men namazymy kämil okymasam-da, Allah meni gowy görýär. Meň mydam dünýede işim oňýar. Men onda-da dişimde gowy zatlary görýän, hatda jennet, behişt görýän diýmek. Ýa dişimde Mekge-Medinäni gördüm, ýa dişimde pygamberleri, dikkat ediň, din manasy aýdylyp dur. Dişimde men pygamberleri gördüm, ýa görýän pygamberler-ha. Ýöne men namaz okymasam-da, günä etmesem-de, meň ýüregim sap, namaz okymasam-da, günä etsem-de, ýüregim sap. Men gowy dişleri görýän, ýa meň dünýäm onda-da oňýa, meň bazarym gowy mydam, meň işim mydam oňýa, men dogry namaz okymasam-da, Hudaý meni gowy görýänligini bilýän diýip-de, şyl aýdylan gürrüňler hemmesi şeýtanyň waswasasydyr. Şyl aýdylýan gürrüň, din, Kuran, sünnet, Din, Kuran, sünnetiň içinde şeýtanyň top edip masgara etýän zatlary-da. Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Eý aýal we erkek Allaha we Resulullaha imany bar adamlar! Eşdensiňiz adyny, gowy tanyýansyňyz. Hazreti Şahy Nakşbend, Hazreti Weli Buzurg, Hazreti Bahaweddin Pir Buharada Dünýe boýunça millionlarça adamlar Allaň yşkyna girmegine sebep bolan beýik ynsanyň bir aýdan kepi bar. Ol näme diýipdir? Eger bir Hudaýyň dosty, bir Allaň dosty bir baga girse, bustan, bag, kän bagly bolsa bustan diýilýär-de. Eger Hudaýyň dosty bir baga, bustana girse, we şu Hudaýyň dosty baga girende bagyň ýapraklaryndan ses çyksa, Ýa Weliýallah, Ýa Weliýallah, Ýa Weliýallah, Ýa Weliýallah, Ýa Weliýallah, Ýa Weliýallah, Eý Allaň dosty, eý Allaň dosty, eý Allaň dosty, eý Allaň dosty, eý Allaň dosty diýip her ýaprakdan ses çyksa, şol adam şo kefe gulak assa we ybadatynda bireme kemelse Allaň dosty däldir şol adam diýýär. Çyn Hudaýyň dosty bolsa ybadatyny artdyrar, kemeltmez diýipdir. Şo sesler gulak asmar diýipdir. Çyn Hudaýyň dostunyň etjek işi şu diýipdir. Indi men diş gördüm diýip, ybadat bilen işi bolmasyzlyk näme bolmaly hany? Men dünýäm oňýa diýip-de, ybadatda biähmiýet bolman gürrüňi näme bolmaly hany? Indi özüň derňäp gör diniň gürrüňini. Aý meň ýüregim saf diýip-de oturman gürrüňini gör. Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Indi ýaňky Şahy Nakşbend Hudaýyň dostundan bir öwlüýalardan mysal getiripdir-de, bir ýafraga dil bitjekmiş, aýtjakmyşdyk, Ýa Weliýallah diýip. Emme Resulullah aleýhissalatu wesselama gel. Eý jemagatlar! Allah aýdyp otyr, Ýa eýýuhan nebi diýip. Hudaý aýdyp otyr, Ýa eýýuhar Rasul diýip. Hudaý Tagala pygamberimizi aýdanda, pygamberimizi nida bilen aýdanda, adyny tutanakda, Ýa Muhammet ýokdur Kuranda. Ýa eýýuhar Rasul, Ýa eýýuhan Nebi. Hudaý aýdyp otyr, sen Rasulullah sen diýip. Weliýullah bilen Rasulullahyň parhyny aýdyp bereýin. Rasulullah Rasulullah uly derejede. Bir adam hamana şu zamanda bir adam welimiş-da. Resulullah aleýhissalam dyrnagynyň ezafasyny kesekana äp berse bir ýaňa, Resulullah aleýhissalatu wessalam dyrnagynyň kirlije ýerini, kirlije diýýänim gum tozan siňipdir, şony kesakana äp berse, şu zamanda şu bir her zamanda bolsun bir weli bar, şo dyrnaga dursun dyrnagyna gonanja tozana-da ýetmeýär därisi şi. Şu weli beýik pir diýýänimiz bar. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň beýle äpberen dyrnagyny agzama-ha. Dyrnagyna ýeten, dyrnagyna ýapyşanja hamana türkmen dilinde kir bolup dur, tozan bolup dur, şo tozana ýetmeýär-de. Oňam men, maňa ýaprak maňa ýa weli diýdi. Men ýaprak maňa ýa weliýullah diýdiň gürrüňi ýerde. Resulullah aleýhissalatu wessalama Allahy züljelal ýa eýýuhen nebi ýerde. Ýa eýýuher rasul ýerde. Hasylasyny gör-de. Din gürrüňi şu aýdylyp durulan gürrüň. Din gürrüňi şu aýdylyp duran gürrüň. Hudaýyň dostlary öwlüýä adamlar aglaýan müşdikler, keramatlaryny bilip durup, Hudaýa ahyr demde iman menen gideýin diýip. Emma Resulullah aleýhissalatu wesselama Hudaý näme diýýär? Ve lesewfe yu'tike rabbuke feterza. Eý Muhammet pygamber, saňa bir kyýamatda dereje bereýin, saňa bir şefaat bereýin, şindi näme diýseň bereýin, Hudaýa men razy boldum diýersiň diýipdir. Bu gürrüň ýerde o Hudaýyň dosty bir öwlüýäň gürrüňi ýerde. Elem neşrah leke sadrak we wada'na anke wizrak ellezî ankada zahrak we rafa'na leke zikrak. Eý Resulullah aleýhissalam, seň adyňy men galdyrdym diýipdir. Hudaý diýilse Muhammetde diýdireýin diýipdir. Şu gürrüň ýerde bir bärde men diş gördüm gürrüň ýerde. Men gowy diş görýän gürrüň ýerde. Meň ýüregim saf gürrüň ýerde. Inna a'taýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şani'eke Seni ýamanlaýanyň özi ebterdir diýip, Hudaý Resulullah tarapdan kafirlere jogap berip dur. Bu gürrüň nirde? Meň ýüregim gowudy, men diş görýän, men günä etsemde Hudaý meň dünýämi öwe salýar, meň mydam işim tükänim oňýar, gürrüň nirde? Fasyla, fasylasyn asyn agzap boljakmy? Oňam Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek ömrüniň ahyrynda kuwasy ýokka, mübärek üstünden suw akydyp, üç gaýtar, üçde näme? Üç iň käniň ady-da, käniň kesretiň ady üç. Üç gaýtar üstünden suw akydypdyr. Özüniň güýji baryny orta goýupdyr, dige bolmady, tamam boldy. Ebu Bekr Siddik ymam bolsun diýipdir. Güýjüňi orta oklaman gürrüň. Hokga etmesizlik gürrüň. Şeýtanyň waswasasyna aldanmasyzlyk gürrüň. Ozal iki gaýtar, üç gaýtar tefsirlerde we Resulullahyň siresinde aýtdyk, indi jaýy geldi, indi döwür aýdaýlyň. Bir wagt şeýtany laim Bir wagt şeýtany laim Allanyň dostlarynyň biriniň ýanyna gelipdir. Haýsy Allaň dosty? Hazreti Gawsy Agzam, Mahbuby kalbym, Hazreti Abdulkadyr Geýlany Kuddise sirruh. Şeýtan şoň görnüp duran göňi dolduryp, Eý, Gawsy Agzam diýipdir. Men Hudaý tarapdan geldim diýipdir. Sen bir beýik pir bolduň diýipdir. Kän ybadat etdiň. Kän adam eliňden toba etdi. Kän adam eliňden musulman boldy. Sen indi namaz okyp ýörme diýipdir. Şeýtan aldajak bolup dur. Gawsy Agzam, Mahbuby kalbym, Hazreti Abdulkadyr Geýlany Kuddise sirruhuny. Oňam Gawsy Agzam pikire gidipdir. Sen Allah tarapdan däl, sen şeýtan bolmaly diýipdir. Onda nämeden aýdýaň diýipdir. Eger bir adam kän ybadat et, kän ybadat etmegi bilen, eger bir adam Hudaýa ýakynlygy bilen, Eger bir adam uly derejeligi bilen namazyny äpbermek, ybadatyny äpbermek dogry bolsaýdy, Resulullah aleýhissalatu wessalam mübärek ahyr ömründe bar-bar üstünden suw akydyp namaza gaşyn ugrajak bolmardy diýipdir. Men ýerde Resulullah aleýhissalatu wessalam ýerde diýipdir. Wagtyky şoň Resulullah aleýhissalatu wessalam Wa'bud rabbeke hatta ýa'tiýekel ýakin tä ruhuň çykýança Allah bendegide kämil bol diýip aýtdy. Resulullah şi emri Allah eden bolsa biz ýerde bolmaly diýipdir. Şeýtan tozan bolup gidäpdir ýöne. Ýene aýdaýyn din gürrüňi şu. Milleti, döwregi, başga töwrekleri gözläp özümizi aldamaly däldir. Bir aldanmalyň gürrüňi aý ýaňky gürrüň. Aý men diş, aý men dünýäm oňýa ýa oňmyýa. Dünýäň dünýäň gürrüňini imanyň gürrüňini goşuşdyryp imanyňa zerer beräme.